Çölleşme karşı her yıl milyonlarca düýp nahal ekilýän Türkmenistanda agaçlar yeni iýdegsizlikden guraýar. Şu günler Aşgabatyň häkimetleri iýdegsizlikden guran agaçlary ýa-da olaryň baldaklaryny çapyp garaşsyzlyk bayramyna taýýarlanýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berýär. Habarçymyz şäheriň protokol köçeleriniň urunnaky we seýilgähleriň ýakalaryndaky agaçlara iýdigderli iýdeg edilip suwarylýandygyny we olaryň gök zowlaklary döredendigi aýdýar. Ýöne ol görer gözden daşrakda seýilgähleriň ortalarynda ýol ýakalaryndan sähel uzakda ekilen agaçlaryň indi maý aýyndan bäri tas ýekeje gedek hem suwarylmandygyny belleýär. Onuň sözlerine görä bu agaçlaryň saralyp solandygyny we gurandygyny görsek bolýar. Şeýle agaçlar 10 ýyl abadançylyk we Nur Muhammed Andalyp köçeleriniň urunda şeýle-de garaşsyzlyk seýilgähiniň merkezi böleklerinde sanardan kän. Şunlar jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleri guran agaçlary düýbinden goparyp aýyrmak ýa-da olaryň baldaklaryny çapmak işlerini güýçlendirdiler diýip efirde atlandyrylmasynlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 22 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Bu çäreler garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda häkimetleriň şäherdäki şolsanda köçelerdäki we seýilgählerdäki agaçlary tertibe salmak we awadanlaşdyrmak işleriniň çäginde alınıp barylýar. Türkmenistan öňümüzdäki günlerde halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini we 27 sentýabrda öz garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny bellemäge taýýarlanýar. Bellesek türkmen häkimetleri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyk seneleriniň we geçirilýän halkara çäreleriň öňü sirasynda iýdegsizlikden guran agaçlary düýbinden goparmak ýa-da olary bölekleýin çapmak işlerini güýçlendirýärler. Olar bu çäreni şäheri awadanlaşdyrmak işleri diýip düşündirýärler. Şol kök salan ýöne iýdegsizlikden şolsanda susuzlukdan guran agaçlaryň köpçülikleýin ýok edilmegi garaşsyzlyk bayramynyň goşudurnagy içinde esasy üstünliklerinden biri boldy. Häkimetler ähli ýeriň gök öňsüp oturandygyny görkezmek, agaçlaryň ünsden düşürilýändigini, olary iýdeg edilmeýändigini ýaşyrmak üçin olary düýbinden ýa-da bölekleýin çapyp aýyrýarlar diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Azatlyk baýdylanlar barada Aşgabat şäher we Köpetdağ etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa-da kommentariýa alyp bilmedi. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistan resmi maglumatlara görä her ýyl milyonlarça bağ nahalyny ekýär we soňky 2 ýyl bäri bu sany iýdigderli ýokarlandyrýar. Ministrler kabinetiniň 12 fevralda geçirilen mejlisinde Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2021-nji ýylda Aşgabatda 10 milyon düýp, welaýetlarda 20 milyon düýp nahal ekilmegini tawşyrdy. Geçen ýylyň başynda bu san 10 milyona barabar bolsa, oktýabrda onuň üstüne ýene 15 milyon düýp nahaly goşulypdy. Mundan ozalky ýyllarda ýurt boýunça 3 milyon düýp nahal ekilýärdi. TDH bu kararyň milli tokoy programmasynyň çäginde ýurdu bagy bosanlygy öwürmek we onuň tebigatyny baýlaşdyrmak maksadyndan ugur alýandygyny habar berdi. Emma Türkmenistanda çölleşmäge garşy milyonlap ekilýän we aglaba büdjet işgärleriniň, studentleriň we okuwçylaryň hasabyna satyn alynýan bağ nahallarynyň iýdegsizlikden gurama bilen bagly problemi indi ençeme ýyl bäri saklanyp galýar. Azatlyk bu barada iýdigderli habar berýär. Şu ýylyň iýulynda Aşgabatda habarçymyz garaşsyzlyk seýilgähinde ýaşyl meýdançalaryň we gymmatbaha arçalaryň iýdegsizlikden guraýandygyny aýtdy.